Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşlar, baqy tarapyorumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow video aragatnaş görnüşde ýurdumyzyň medeniýet ulgamyny ösdürmäge, habar berişdirýärleriň işini gämilleşdirmäge başlanan iş maslahatyny geçirdi. Hormatly medeniýet ulgamynyň ýolbaşçylary. Men ýetip gelen 2021-nji täze öňýanyna duşup, sen alyp baran işleriň hakyndaky hasawatlaryny dinlemek, endi bir karar atamyň garaşdyrylan 30 ýyllyk şany ýubileýi bellenjek, geljek ýylda öňde duran wezipelerini ara alyp maslahatlaşmak barada karara geldim. Hasawat bermek üçin ilk bolan Medeniýet ministri Şamradowa söz berýär. Aýdyr. Şuňur hormatlanýan mehriban arkadaş prezidentimiz. Siziň taýsy tagallalaryňyz netijesinde bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe milli medeniýetimiziň, sunugatymyzyň, edebiýatymyzyň ösdürilmegi, medeniýet we sunugat işgärläriniň dörejilikli işlemekleri, kämil eserler döretmekleri üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki döwürde medeniýet ulgamyna giň müsýel maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Meden aň bilim edaralarynyň maddi enjamlaryň binýady ýygyda pogtalandyrylýar. Türkmen medeniýetiniň we sunugatynyň hasy ösdürilme uğruna döredýän ähli şertleriniň üçin gahrman arkadagymyz size tüýtürekden alkyşlar aýdýardy. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent maksatlaryňyz hemişe rowaç bolsun. Gahrman arkadagymyz, siziň parasatly baş tollugyňyzy 2020-nji ýylda ýurdumyň ähli ulgamlary bilen birlikde medeniýet ulgamyna hem netijeli işler amala aşyryldy. Şu ýylda Türkmenistanyň medeniýet ministrligi tarapyndan Türkmen medeniýetiniň we sunugatyny ösdürmäge, meden aň bilim edaralarynyň maddi enjamlaryň binýadyny pogtalandyrmaga, medeniýet edaralaryna sany ulgam ornaşdyrmaga, medeniýet we sunugat işgärläriniň hünär derejesini artdyrmaga gönükdirilen toplumlaryň işleri ýerine ýetirildi. Döwrawat sunugat eserlerini döretmek, şekillendiriş, sahna, aydymsaz eserleriň many mazmuny, çeperçiligini ýokurlandyrmak babatda berur işler amala aşyryldy. Türkmenistanyň medeniýet ulgamyny ösdürmegiň 2019-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna laýyklykda teatrlaryň, kinokonsert merkezleriniň, kitaphanalaryň, muzeýleriň, sunugat we çeperçilik mektepleriniň, medeniýet öýleriniň, döwlet taryhy meden gorakhanalarının, fiýakatçylyk edaralarynyň maksatlaryň işini ýokurlandyrmak boýunça göz öňünde tutulan çärelerin ençemesi işiň durmuşa geçirildi. Ýylyň dowamynda medeniýet we sunugat ustatlarynyň konsertleri, şekillendiriş we amal haşam sunugatynyň eserleriniň, muzey gymmatlyklarynyň sergileri, dörejilik duşuklary, bähleşikler, usulman saatlar ýaly ençeme çäreler uruldy. Şu ýylda halkara medeniýet gatnaşyklar ösdürmek maksady bilen ýurdumyň medeniýet işgärläriniň göni video aragatnaşyk arkaly daşary ýurtda hyzmatdaşlar, halkara goramalarının hem de dünya döwletleriniň medeniýet edaralarynyň wekilleri bilen maslahatlary we duşuklary ýygyderli guruldy. Hemişe bir taraplygynyň şany 25 ýyllyk hem de Türkmenistan bir taraplygyň mekany ýyl münasibetli geçirilen dawaralar, medeni köpçülikliň çäreler, siziň çuňur oýlanşykly içeri we daşary siýasatyňyzy giňden wagt etmekde. Bir karar döwletimiň hoşniýetligi, ymsanperwerligi, parahatçylyk töýjüligi esaslanýan döwrawat ýörelgelerini hasa kämilleşdirmekde möhüm ähmiýete eýe boldy. Belent mertebeli gahrman arkadagymyz, siziň 2020-nji ýylyň 7-nji fevralyna geçiren iş maslahatyňyzda beren tawşyklygyňyza laýyklykda döwlet muzeýlerini, muzey gymmatlyklaryny toplamak we muzey gaznalarynyň sanyny artdyrmak boýunça işler dowam etdirildi. Şeýle de siziň gollaw hymatlarynyň netijesinde ýurdumyň muzeýleriniň işini döwrawap alyp gitmek, esasan hem olaryň işini sany ulgam ornaşdyrmak babatda işler alınıp baryldy. Ýakynda hemişelik bir taraplygynyň şany 25 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine virtual muzey taslamasy işe girildi. İnternet giňişligine ornaşdyrylan bu taslama dünýäniň ähli künjeginiň döwlet muzeýine gaýbany syýahat etmäge, muzeýde bar bolan gymmatlyklaryny bilen ýakyndan tanışmaga, şeýle hem medeniýet mirasyň halkara giňişligine wagt etmäge giň mümkinçilik döretdi. Gahrman arkadagymyz,
sizin berkara döwletimiziň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk şanyny bayramyny ýokary derejede geçirmek barady berýän tapşyryklarynızdan uğur alyp, halkymyzyň baş bayramy, garaşlygymyzyň 30 ýyllyk münasibetli göz öňünde tutulýan dawarlary ýokary guramaçykly geçirmek maksady bilen häzirden bu uğurdaky taýýarlyk işlerine, toý dawarlarynyň meýilnamalaryny taýýarlamak, edebi esaslaryny ýazmak ýaly işlere girişildi. Belent mertebeli prezidentimiz ýurdumyzyň medeniýet we sunat işgärleriniň adyndan öz öňümizde goýulan belent wezipelери üstünlükli ýerine ýetirmek üçin uly joşkun hem hyjy bilen giýjämizi günnüz işejekdigimizde size ynandyrma ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, döwletli işleriňiz hemişe rowaç bolsun. Gahrman arkadaşymyz. Oturun. Häzir Döwlet Habarlar Agentligiň başlygy Aman Sarayewa söz berýär. Aýdy berim. Şoňur hormatly beýan Behrebat arkadak prezidentimiz Türkmenistanyň Döwlet Habarlary Agentliginde siziň öňde goýan wezipeleriňizde laýyklykda ýurdumyzda amala aşyrýan siyasat, döwlet we jemgyýetçilik durmuşynyň meseleleri gündelik beýan edilýär. Döwlet Habarlary Agentliginde Türkmenistanyň köpçülikli habar beriş servislerini, şeýle hem elektron neşirleri habarlar bilen doly üpşünde edýär. Türkmenistanyň Döwlet Habar Agentliginiň düzüminde 2 saatlyk döwlet saýty, ýagny Türkmenistan şogun we Türkmenistan altyn asyr saýtlary hem şeýle hem siziň tapşyrygyňyz boýunça döredilenmeýe Türkmen garaşsyz habarlar agentliginiň Orient web saýty hereket edýär. Türkmenistan Döwlet Habarlar Agentligini beýleki neşirleri hem goldap berýär, özüniň hepdelik jurnalyny neşir edýär. Arkadak prezidentimiz. Sizin gatnaşmagyňyzda geçirilýän iri we möhüm wakalar online görnüşinde ýaýlymlara iýerilýär. Sizin alyp barýan daşary syýasy ugurumyz ýurdumyzda amaly aşyrylýan reformalar, habarlar agentliginiň işinde aýratyn üns berilýär. Dünýä we milli habarlar agentleri bilen döredijilik hemde jemgyýetçilik gurulmalary bilen hyzmatdaşlyk göstermek Türkmenistanyň Döwlet Habar Agentliginiň alyp barýan işleriň esasy uğrudur. Biziň ýurdumyzyň ähli budaklarynda edilen bilen sepketleri bagaşlanan uly meşberli 12 makaladan ibarat habarlar toplumyny çap etmek tamamlandy. Watanymyzyň garaşsyzlygyň şaly 30 ýyllygy bilen baglanyşykly ähli möhüm wakalary we çäreleri işden beýan etmek biziň iň uly wezipelerimiz biri bolup durýar. Şoňur hormatlanan prezidentimiz, siziň türkmen halkynyň we eziz watanymyzyň abadançylygynda bäkbeden üstünlükli durbaşa geçirýän içeri we daşary siýasatda gazanylýan äger toly üstünlükleri beýan etmek üçin zehinimizi, tejribemizi gaýgyrmak işlejekdigimizi size ynandyrmaga ruhsat berginizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan el-ýurt bäkbetli beýik işleriňiz hemişe rostlyklary beslensin. Mehribat arkadaşymyz. Oturuverim. Häzir bolsa telewiziýa, radio, gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komisiýasynyň başlygy Aşyrowa söz berýär. Aýdy berim. Şoňur hormatlanan arkadak prezidentimiz Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti tarapyndan alınıp barýan işler barada hasabat bermäge, usgat bermäge uly hormat bilen sizden haýyş edýärim. Gahrman arkadagymyz ýurdumyzyň teleradio ýaýlymlary tarapyndan ýurdumyzda bolup geçýän täzelikleri gadyny bilen halka ýetirmek, ýurdumyzda ähli ugurlar boýunça geçirilýän özgertmeleriň ähmiýetini açyp görkezýär. Hemde aýdym sahada şuwkunly gepleşikler taýýarlap, halkymyza ýetirmek boýunça işler meýilnama laýykda anyp barýar. Mehriban arkadagymyz, siziň milli teleradio ýaýlymlarda anyp barýan işleri, döwrüň talabyna laýyk ýola goýmak we şuň many-mazmunly gepleşikler taýýarlamak bilen bagly berýän tapşyryklaryňyzy ýerine ýetirmek maksady bilen ýaş uçurumlary işe kabul etmek we olary hüner kämilleşdiriş okuwlaryny geçirmek iş gurulýar. Gahrman arkadagymyz, ýurdumyzyň milli teleradio ýaýlymlarynyň maddi enjamlaryny binýadyny puhtalandyrmak maksady bilen teleradio ýaýlymlarynyň sağlaşykly işlemek üçin täze tehnik enjamlary satyn almak boýunça siziň taryhy kararyňyz biziň ähli dörejilik we
texnik işgärlerimizin zähmete bolan höwetini hasy artdyrdy. Häzirki wagtda bolsa radio ýaýlymlary üçin täze texnikalary satyn almak babatda Ýaponiýanyň belli son kampaniýasy bilen şertname baglaşmak üçin degişli işler alınıp barlar edýär arkadaşlar. Gelecekde bu kampaniýa bilen hyzmatdaşlygyň şähertlerini, enzamlaryň ornaşdyrylmagy, telejurnalistlaryň, rejissorlaryň, operatorlaryň we texnik işgärleriň innovasiýa babatdaky başlanyklarını artdyrmakda, täze usullar arkaly ekran sunwatyna degişli döwrap eserler döretmekde ören ähmetli başlangyç bolar. Arkadaş prezidentimiz sizin tagallaňyz bilen ýaňy ýakyny garaşly döwletleriň arkalaşyklarynyň ýurtlaryna bolup geçýän täzelikler habar berýän Mir döwletara radio kampaniýasy hemde Türkiýe Respublikasynyň radio telewiziýa guramasy bilen alalaşyklara gol çekilmegi netijesinde ýurdumyzyň üstünlikleriniň wagt edilişiniň gerimi hasy giňedi. Bu dörejilik gatnaşyklary öz gedeginde Türkmenistan döwletimiziň özgertmelerini dünýä jemgyýetçiliginiň uluklyklanyma bildirýäniň alamatlanýyp, milli hünärmenlerimiziň daşarut tejribelerini münasip özleşdirmeklerine hem oňyň täsirini ýetirýär. 2021-nji ýylda garaşsyz baky tarap döwletimiziň şanly garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk bayramçylyk dagbraly bellenip geçiler. Gahrman arkadaşymyz, sizin teklibiňiz bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 73-nji sessiýasynda äkli agda döwletleriň gollamagyny 2021-nji ýyl halkara paragaçylyk we ananyşmak ýylatly kararnama kabul edildi. Türkmenistanyň telewiziýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti tarapyndan 2021-nji ýylda garaşdyrylmadan gazananlar mahabatlanyrmak bilen bagly ýerine ýetirmeli işleriň meýilnama taýýarlandy. Bu meýilnamada geljek ýylda milli teleýaýlymlaryň dörejilik toparlarynyň arasynda çuň maňly video rolikler taýýarlamak boýunça bäýatleşikler guramak, ýurdumyzyň ýeten tepkitlerini giňden açyp görkezýän media forum geçirmek, daşarut hyzmatdaşlar tarapyndan geçirilýän maslahatlarda tanıştyrıcı çykyşlaryny guramak, ýurdumyzyň ýeten tepkitlerini şöhlendirilýän filmleri surata düşürmek, sizin alyp barýan beýik işleriňizi wagt etmek, daşarut teleýaýlymlaryna ýurdumyzyň ýeten üstünlikleri bardy gurulmaýan gepleşikler taýýarlap ýaýlyma bermek, daşarut hyzmatdaş kinematografiýa birleşmeleri bilen sany festivallar we milli kino günleri guramak gödöňüne tutulýar. Şeýle de geljek ýylda milli jurnalistikany ösdürmek we sany ulgamdan başgarýan hünärmenler işi çekmek bilen bagly işlerim üstünlikli alınıp barlar. Arkadaş prezidentimiz, sizin döredip berýän mümkinçilikleriňizden peýdalanyp geljekde tele we radio ýaýlymlarda çuň maňly gepleşikler taýýarlap, halkymda hüdürlemek boýunça işler üstünlikli alyp barjakdygymy inanyrmaga ursat bermeňizi ulu hormat bilen haýyş edýär. Gahrman arkadaşymyz, sizin janyňyz sag, abry mertebäňiz mundan hem belent bolsun. Gahrman arkadaşymyz. Oturun. Häzir Türkmen döwlet neşriýat golluguyň başlygy Hudaýberdi we söz berýär. Aýdy ber. Gahrman arkadaşymyz, Türkmen döwlet neşriýat gollugy boýunça Türkmenistan beýtaraplygynyň mekan ýylynda gazanylan netijeler, geljek ýylda edilmegi meýilleşdirilýän işler barada hasabat bermäge ruhsat bermeňizi ulu hormat bilen sizden haýyş edýär. Gahrman arkadaşymyz, sizin taýyzy tagallalaryňyz netijesinde ýurdumyzda neşriýat çapany ulgam ösdürilýär. Siz ulgamyň işgärleri üçin döwrewap metbuat öý toplumyny, äkli amatlyklar bolan ýaşaýyş saýlaryny gurup berdiňiz. Bu aladalaryňyz üçin ulgamyň işgärleriniň sizin adyňyza aýdýan alkyşlarynyň çägi ýokdur. Hormatly prezidentimiz, siz Türkmenistan beýtaraplygynyň mekan ýylyna köpçüliklerin habar beriş serişdelerinin etmeli işlerini keskitlep, degerli maslahatlarınızı, anık tavsırlıklarınızı berdiňiz. Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy tarapyndan öndürilýän äkli neşri önümlerinde ýylyň nysanyny ýerleşdirmek ýoly goýuldy. Gazet jurnallarymyzda bir näçe täze rubrikalar döredildi. Olarda publisistik makalalar, tegelik stol söhbetdeşlikleri, halkara gurulmalarynyň we daşary ýurtlaryň Türkmenistandaky wekilhanalarynyň ýolbaşçylarynyň çykyşlary çap edildi. Gazet jurnallarynyň redaksiýalary hemişelik beýtaraplygymyzyň 25 ýyllyk senetine bagyşlanan dörejilik bäsleşiklerini elan etdiler. Dekabr ayında gazetleriň we jurnallaryň ýörüýte bayramçylyk sanlary taýýarlanyldy. Hemde olar ýokary ýylly çap edilip, okuýjylara ýetirildi. Hemişelik beýtaraplygymyzyň 25 ýyllygyna bagyşlanylyp, ulgamlar boýunça ýetilen tepkitler barada maglumat berýän kitaplar çykaryldy. Gahrman arkadaşymyz, sizin Türkmeniň döwletlik ýörelgesi Türkmenistan beýtaraplygynyň mekany adly kitaplaryňyz boldy.
Türkmen bitaraplygynyň milli köklerini, onun ilmi esaslaryny, dünya halkları üçin ähmiýetini açyp görkezmekde aýratyn ähmiýetli boldy. Hormatly prezidentimiz, siziň sahnulygy mümkinçiliklerinden has giň peýdalanmak baradaky talaplaryňyzdan ugralyp, Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň Metbuat Gowty hem internet saýty ulanylmaga berildi. Täze döredilen Türkmen Metbuat internet gazeti we onuň mobil goşundy hem okuyucularyň arasynda uly meşhurlyga ýe bolýar. Metbuat öý toplumunda bolsa, poligrafiýa önümçiligi üçin zerur bolan preneket, asistem ýaly sanly programmalar ornaşdyryldy. Olar işin ýokary hilli bolmagyny hemde bellenilen möhletinde ýerine ýetirilmegini üçin edýärler. Gahrman arkadaşymyz, siziň ýakynda gazet jurnallaryň işini kämilleşdirmek boýunça özgörtmeler geçirmek barada beren nesihatlaryňyz, maslahatlaryňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiz, siz Türkmeniň milli ýörelgelerine, baý milli mirasyna aýratyn tarpa goýarsyňyz. Olary geljek nesillerimize ýetirmek üçin taýyz tagallalar edýärsiňiz. Biz hem muhatdef garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygyna bagşlap, mirasymyza degişli nesir önümlerini köpeltmegi, iqtisadiýetimiziň pudaklary boýunça garaşdyrlyk ýyllarynda kazanlanlar beýan edýän kitaplar çykarmagy meýilleşdirýär. Gazet jurnallarda we saýtlarymyzda garaşdyrlygymyzyň, baky bitaraplygymyzyň ähmiýeti, diyarımızda durmuşa geçirilen işler, kazanılan üstünlükler, yetilen belin tepkitler, ulanılmağa verilen önümçilik ve meden maktatlı binalar, yaşayış sayları, sağdan durmuş yörölgelerine eğermek, arasıçılık kadalarını berza etmek ve aradaki maglumatları, makalaları halkımıza yetirmeklik hafta kamilleştirmeyi göz önünde tutar. Kahraman arkadaşımız, sizin beriyen tavsırlıklarınızı yerine yetirmek, muqaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyny haftada baralandyrmak üçin ihlasymyzy gaýgyrman işlejekdigimizi sizi inandyrmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen gaýş edýär. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz aman bolsun. Otur. Häzir bolsa minister kabinetiniň başlygy olmazlary Mämedowa söz berýär. Aýdy ber. Şuňur hormatlanýan prezidentimiz, ýurdumyzyň medeniýet ulgamynyň tarapyndan alınıp barilen işler barada hasabat vermäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Mähriban arkadaşymyz, siziň golluk himayetlaryňyz netijesinde täze ýyl bayramçylygynyň öňü syrasyna, ýurdumyzyň tans toparlarynyň jemi 18 sany türgünleşik zalyna Germaniýanyň bir Trauschenbach kampaniýasy tarapyndan dünýä ülgülerine laýyk gelýän ýürüýte pol örtükleri düşelli. Bu bolsa tans toparlarynyň döwrebap şertlerde türgünleşik geçmeklerine, täze tanslar döretmeklerine ýardam eder. Bunun üçin mähriban arkadaşymyz, size medeniýet ulgamynyň işgärleriniň ýurdumyzyň ähli tans toparlarynyň adyndan tüý sürekden çykýan alkyş sözlerimizi beýan etmäge ruhsat bermeňizi sizden uly hormat bilen haýyş edýär. Gahrman arkadaşymyz, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, alyp barýan ýyl ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli belent tutumlaryňyz rowaçlyklary wetlensin. Siziň parasatly başdanlygyňyzda milli medeniýetimiziň, sunugatymyzyň, edebiýatymyzyň ösürilmegi, milli meden mirasymyzyň aýagly goralyp saklanylmagy, geljek nesillerimize ýetirilmegi, medeniýet sunugat işgärleriniň dörejlikli işlemekleri, kämil eserler döretmekleri, medeniýet ulgamynyň düzümleriniň maddi jamlayan binýadyny ýetgiderli kämilleşdirmek, sany ulgamy mümkinçiliklerinden peýdalanmak, halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek, milli bayramçylyklarymyzy şanly senelerimizi ýokary guramaçylykly geçirmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Siziň taýsy tagallalaryňyz netijesinde her ýylyň iýun aýynda medeniýet we sunugat işgärleriniň hem de Mahmuly Pragynyň şygryýet güni münasibetli medeniýet gepdeligini geçirmek asyrly däze görülýär. Bulardan başga-da halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini Türkmenistanyň daşary ýurtlarynyň medeniýet günleri, daşary ýurtlaryň ýurdumyzdaky medeniýet günleri üstünlikli geçirilýär. Bu bolsa medeniýet sunugat dörejilik işgärlerine birek bilen tejribe alşmaga, milli meden mirasy wagt etmäge ýardam berýär. Siziň golluk himayetlaryňyz bilen hemişelik bir taraplamyzyň şanly 25 ýyllyk münasibetli Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeýine virtual muzey taslamasy işe girildi. İnternet geňişliginde ornaşdyrylan bu taslama dünýäniň ähli günjüginden Döwlet muzeýine gaýbana syýahat etmäge, muzeýde bar bolan gymmatlyklarymy bilen ýakyndan tanışmaga, şeýlekem meden mirasymyzy halkara geňişligine wagt etmäge giň mümkinçilikler döretdi.
Mehriban arkadaşımız, sizin tapşırıklarınıza layıklıkta köpçülüklerin haber verişleri işlerimizin ayrıtıyla televizyonun talaba layık işlemegi, televizyon yayılımlarda täze özüne çekecek azıklı gepleşikler tayarlamak, iqtisadiyetimizi sanılığım ornaştırmak boyunça hem degişli işler alınıp barilýar. Şahsa rasatçılık, ýokunç kesellerin ýaramanynyň öňüni almak boyunça ýurdumyzda görülýän çäreler barada giňden düşündiriş işleri geçirilip, arasatçılık, doğru imitlenmek, sport bilen meşgullanmak ýaly ennekleri habar berişleri işleriniň üstü bilen halka giňden wagt etmek boyunça hem işler dowam etdirilýär. Ýokary derejeli münasip işgärler taýarlamak, telewiziýany ösdürip, jurnalistikanyň we gepleşikleriň hilini ýokarlandyrmak, bazrak saadetine geçilmegi we sanlygynyň ornaşdyrylmagy bilen baglanşykda ýurdumyzyň gazet jurnallarynyň redaksiýalarynyň işini kämilleşdirmek, şeýle hem döwlet maksatnamalaryna göz öňünde tutulan çäreler durmuşa geçirmek boýunça işler dowam etdirilýär. Ýurdumyzda gazanýan ulusdürlükler medeniýet ulgamynyň internet saytlaryna, şol sanyna Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň daşary ýurtly hyzmatdaşlarynyň internet saytlaryna giňden beýan edilýär. Mehriban arkadaşymyz, sizin taýsy tagallalaryňyz netijesinde milli jurnalistikany, gazet jurnallarynyň redaksiýalarynyň işini kämilleşdirmek we olary elektron görnüşine geçirmek boýunça degişli işler alınıp barilýar. Gazet jurnallarymyzda we saytlarymyzda mukaddes garaşlygymyzyň, bakwy taraplamyzyň ähmiýeti, sizin başda durmaňyzda, diýarymyzyň durmuşa geçirilýän işler, gazanýan üstünlükleri, ýetilýän bilinç sepkitler barada hemde iqtisadiýetyň sanlaşdyrmagynyň ähmiýeti düşünürýän milli gymmatlyklarymyzy wagt edýän durly janrlardaky ýazylan makalalar izgiderli berilýär. Oğuzhan adına Türkmen film birleşik hem durly kino filmler döretmek, Türkmen kinosynyň otunyň hilini ýokarlandyrıp, döwrewap filmleriň önümçiligini ýola goýmak boýunça degişli işler alyp barýar. Mehriban arkadaşymyz, 2021-nji ýylda ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllygy, hemişelik betaraplamynyň şanly 20 ýyllygy, şeýle hem 2021-nji ýylyň halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýilip oglan edilmegi münasibetli 2021-nji ýylyň dowamyna hem köp sanly medeni çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly ýubileyini geçirmek boýunça häzirden taýýarlyk işlerine başlanyldy. Siziň alyp barýan içeri we daşar siýasatyňyzy, kabul eden döwlet maksatnamalaryňyzy düşündirýän we beýan edýän telewizion gepleşikler, makalalar taýýarlamak işlerine hem häzirden girişildi. Ýurdumyzyň medeniýet sunugat dörejligi işgärleri, ýazyjy şahyrlary, aýdym saat folklor tanstoporlary, suratkeşleri, heykeltaraşlary hem garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramyna taýýarlyk işlerini häzirden girişdiler. Olar hem öz gedeklerine bu bayramy ýokary derejede belläp geçmek üçin özleriniň täze eserlerini bayramçylyk sowgady hökmünde halka ýetirerler. Mehriban arkadaşymyz, gelecekde hem medeniýet sunugat dörejlik işgärleriniň öňünde durýan bilinç we depelerin üstünlükli durmuşa geçirilmek üçin siziň daşyňyza jewis bolup, ähli güýç gaýratymyz gaýgyrman, işlejekdigimizi medeniýet ulgamynyň ähli işgärleriniň adyndan size inanmaga ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäs. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, döwletli işleriňiz hemişe rewaç bolsun, gahrman arkadaşymyz. Hormatly adamlar, garaşdyrlyk ýyllarynda biz ýurdumyzyň medeniýet ulgamyny ösdürmek boýunça köp işleri ýerine ýetirdik. Ol hem üstünlükleri gazandyk. Medeniýet idaranyň maddi jamyň binýany düýpli täzelerini, hukuk binýany berkidildi. Gözel paýtagtymyň Aşgabatda ýurdumyzyň welaýatlaryna, teatrlaryň, muzeýlaryň, kitaphanalaryň, gazet jurnallaryň, radio, telewizionyň we beýleki medeni aň bilen edaraň täze döwrewap binalary gururly. Bu edaralar taýýarlykly hünärmenler bilen ýygyldyrly üpçün edilýär. Men ýurdumyň ösüşine goşýan sallamly goşunuklar üçin medeniýet işgärlerini tüýsürekden minnetdarlyk bildirýär. Ýöne dur öňe barýar. Durmuş öňe. Biziň öňümizde täze wazipeleri goýýar. Şolar üstünlükli çözmek, bir tarap döwletimiziň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramy ol üstünlükleri beslemek. Ýurdumyz dünýäniň senat adyny ösen döwletden hatlaryna çykarmak. Halkara awra mertebeni hasa ýokarlandyrmak, ol häzirki döwürde hemmämiň esasy wazipemizdir. Şu wazipeler amala aşylmaga medeniýet ulgamynyň hem işgärleri işçiň hem gatnaşmalar. Şoň üçin
Eğer men size zerur olan tavsiyakları berjek. Şamrady we medeniyet edaralarının yol başçylary. Birinji, döwletimizin garaşsylygynyň 30 ýyllyk şany bayramyna taýýarlyk işlerini meýillamasyny taýýarlap ýurdumyzyň ähli medeni edaralarynda hem bu işleri giň gerim bilen alyp barmaly. Kitapxanalarda, muzeýlerde we beýleki medeni ozaklarda bu hem şany hem münasibetli rahmet veteranlary, ýazyjy şahirler bilen duşuklary, dürüjülük hem aýdym saarly akşamlary ýetirdirli gurap durmaly. Ikinji, ýurdumyzyň teatrlaryna, döwletimiziň garaşlyk ýerlerine gazanan ösüşini, ýeten belet sepkitden giňden açyp görkezýän döwrewap sahna eserlerini goýmaly. Üçüncü, garaşlyk ýerlerine amala aşyran büyük işlerimizi geçirýän hem özgörtmelerimizi hem dünýä ýüzüne giňden ýaýmak maksady bilen çağlaryň aryna dürüjülük beýteşiklerini hem şo sany halkara surat beýteşigini goramaly. Dördüncü, medeniyet edaralarına, orta hem ýokary okuw mekdeplerine ýaşlar, şo sany talip ýaşlar bilen ýaşy nesilden hem wekillerini hem duşuklaryny urat milli däp desturlar, ahlak gymmatlyklary, maşgala mukaddeslikleri, rahmet söýürlik baradaky hem söhbetleşikleri geçirip durmaly. Beşinji, çeper dürüjülügi, aýdym hem saada höwüsli ýaşlary ýüze çykarmak üçin olaryň arasynda dürli beýteşikleri, festivallary, gözden geçirişleri ýygyderli goramaly. Ýaşlaryň dürüjülük işlerini köpçülikden habar berip, teristlerini söýlen halkymyza ýygyderli ýetirmeli. Altıncı, şöhratly taryhymizi dünýä ýaýmak maksady bilen beýleki hem döwletden ýeri muzeýler bilen hyzmatdaşyk edip, olarda geçmişimizde, milli medeniýetimizde, hem sanatymyza degişli gymmatlyklary hem sergilerini goramaly. Ýedinji, daşa ýurtlarda goralýan sergiler we beýleki medeni şäherlerine ýurdumyzyň siýasaçylyk mümkinçiliklerini hem giňden mahabatlandyrmaly. Aman Sarayev we hawarlar gullugynyň ýol başçylary. Birinji, garaşlygyň 30 ýylyň dowamynda döwletimiň gazanan üstünlikleri hem beýan etmek boýunça çärelerin meýillamasyny taýýarlamaly. Şol meýillamada hawarlar gullug boýunça edilmeli işler anyk bellemeli. Ikinji, bir taraf döwletimiň daşary siýasatda gazanýan üstünliklerini, parahaçylyk diplomatiýasyny we öňe sürýän halkara başlanmışlaryny köpçülikden habar beriş teristlerini giňden beýan etmeli. Üçüncü, ýurdumyň härki döwürde siýasy, ykdysady we medeni durmuş babatda gazanýan üstünlikler hakyndaky habar makalary taýýarlap halkara habar beriş teristlerini ýygyderli çap edip durmaly. Dördüncü, garaşlyk ýerlerine ýurdumyzda geçirilen siyasi özgürtmeler ve gazanılan durmuş iqtisadi üstünlükler barada havalar toplumu taýýarlamaly hem de metbuatda ýygyderli çap etmeli. Beşinji, ýurdum we beýleki döwletleriň elektron hem de neşir edilen köpçülikden habar we teristlerine 2021-nji halkara parahatçylyk we anlaşmak ýyly şygar bilen makalar toplumga çap edilmegini goramaly. Altıncı, öýler, ähnämeler we aralaşyklar gol çekmek arkaly awraly daşary ýurt habarlar agentlikler bilen hyzmatdaşyk hem ýeňiltmek işini dowam etmeli. Ýedinji, halkara habar beriş urgumlaryny resmi sahypalary we toporlary döretmek arkaly Türkmenistan hakkında aktuali maglumatlary dünýä jemgyýetçiligine ýetirmek işini güýçlendirmeli. Aşyry hem tele radio ýaýynlaryny ýol başlary. Birinji, mukaddes garaşlygyň 30 ýyllyk şany we münasibetli tele radio ýaýynlar boýunça iş meýillamasyny düzüp, meýillamada gözüňde tutulan hem çärelerin ýerine ýetirmegine bir gözükçilik etmeli.
İkinci, televizyon, radyo yayınlarda verilen gepleşiklerinde yukarı hile olmağını kazanmalı. Bir gepleşikler, desturlanmalı. Halkımızın milli ayrıtınlıklarını gözünü tutup tayarlamalı ve yayılma koyuvermeli. Üçüncü, televizyon, radyo yayınlarda halkımızın şöhretli tarihini, medeni mirasını ve ata-babalarımızdan gelen desturları giygin vaat etmek koyunca alınıp baran işlere teyzeçe bir hazırki durun taleplerine layıklıkta korunmalı. Dördüncü, tayarlanan gepleşiklerde ahlak kadalarını, sağlam durmuş kadalarını cemiyetimizde ornaştırmağa. Yaşlarda yaşlı nesli ve halkımızın mukaddes kımmatlıklarını hormat hem koymağı, terbiyelemek meselesine ulu üns vermeli. Beşinci, milli radyo yayınlarının dürücülük hem topluluğunun arasında karşılığının 30 yıllık hem şanı var münasebetli behteşiktir. Medya forumları geçirmeli. Online medya forumlarını hem de tanıştırış çıkışlarını kurap, karşı devletinin yeten bilim tepkitlerini vasf eden filmleri, surata düşürmek işlerini neticeler alıp barmalı. Altıncı, karşılık yerlerine yolumuzun kazanan ul üstünlüklerini halkara hizmettaşın çayaklarında birlekem devletin tele yayımlarında giyingen beyan etmek konuşan işleri güçlendirmeli. Yedinci, devlet komiteti olan Daşarıyut televizyon, radyo yayınlarının arasında hizmetdaşı etmek hakkındaki alalaşıkları bağlaşıp milli hünermenler için online hem okullarını korumalı, yola koymalı. Kuday verdiği gazet, jurnalların, redaksiyaların yol başları. Birinci, yurdumuzun karşılığın 30 yıllık münasebeti geçirmeye gözünü tutulayan şehrin meyilnamasını düzmeli. Sol meynamada kullun düzümlerini alıp barman hem işlem anık görkezmeli. İkinci, karşılık yerlerinde yolumuzda kazanılan üstünlükler, yetilen belin tepkiler varadaki durulu konuşta tayarlanan havar makalaları, köpçülükün havar erişleri istelerinde. Şotanlı internet sahiplerine ve elektron gazetlerine vermeli. Üçüncü, neşriyat kulluğunun ölümsüz kârhanalarının madden zamanın bünyadını yedildiğini kemilleştirip onların yukarı hili poligrafi sirişlerde olan büktünsüz üpçün etmeli. Dördüncü, metbuğut öğü toplumuna teyze teknolojileri, fanolığın mümkünçülüklerini ornaştırmalı, devam etmeli. Neşir önümden yukarı hili hem çıkarılmalı, kazanmalı. Onun için zirur olan hünermenleri tayarlama ayretin üns vermeli. Beşinci, milli mirasımıza, şöhretli tarihimize, meşhur şahsiyetlerimize başlayan çeper kitapları köprek çap etmeli. Kitapların internet sevdasını, şeylem okucuların isteklerine göre elektron ve audio hem kitapların sevdasını yola koymalı. Altıncı, neşriyat çapkanı olan kârhanadan kâyverini hususoluşturmak meselesine olur. Bu uğurda değişik işleri geçirmeli. Yedinci, yurdumuza gazet, jurnalları elektron görünüşte ilata getirmek. Bundan belirttim, kâmilleştirip kağıda çap edilen gazet, jurnallar için sarf edilen serişleri tıkşitlemek koyunca zirur işleri geçirmeli. Medeniyet ulumunun yol başları. Birinci. Bir taraf devletimizin karşılığının 30 yıllık hem şanı var hem üreyen korumacılıkta hem yukarı derecede geçirmek için çağrına meyilnamanın dedip şanı, yübüle hem medeniyet işgarı, goy, hayalık görmeli. Bayramçılık davaralarını hem çağrılarını geçirmek koyunca korumacılık komitetini düretmek hakkında kararını ve taslamasını tayarlamalı. İkinci, karıştırılık bayramı, bağışlanan davaralı çağrıları, ehlem vilayet merkezleri, şehirler oğullarımızda üreyen korumacılık yukarı derecede geçirme. Üçüncü,
ulum her bir yol başlasy jubiley ýylyny ödem etmeli işler. Onu durun uzipadan anyk bilmeli. Wagt ýitirmän bu işleri häzirden taýýar görüp başlamaly. 4-nji medeniyet ulgamynyň işini kanunçylyk binýany hassa berkitmek boýunça işleri güýçlendirip bu urdam Türkmenistanyň mejlisi bilen hem degişi işleri geçirmeli. 5-nji ýokary derejeli jurnalistleri taýýarlama aýratyn üns bermek. Jurnalistler dugulap fanly foto kameralardan, kompýuterlerden, dizayn hem işlerinden hem oňat baş çykarmalar. Jurnalistika boýunça halipa hem şäherlik ýoluny ösdürmeli. 6-njy Türkmen halkynyň köp asyrlyk taryhynyň dowamyna döredilen ören baý medeni mirasyny aýyly saklamak. Dikkel hemme tarapdan ýogranmak. Gelecek hem nesillerimize yetirmek var. Mundan belakta bağlaştırma şinem ähli zeruri işleri geçirmek. 7-nji medeniyet ulumu için sowatly başarjan ýolbaşy işgärleri taýýarlamak boýunça anyk barýan işleri güýçlendirmeli. Ýolbaşynyň işiniň netijelerini hem terjip, uzyp hem borçlu üçin jogap käsini hassa ýokolandyrmaly. Hormatly medeniyet ulgamynyň ýolbaşynda. Biz halkyň kalby azaplanýan medeniyeti mundan belakda ösdürmek. Ata-babalarymızdan gelen milli hem mirasyny gorap saklamak. Bağlaştırmaga, giňden wagt etmek, ýaş nesillerimizi watançylyk, rahmetseýerlik, ahlaklyk ruhuny terbiýelemek mundan belakda ony üns berer. Ulgamy maden janyn binýady ýygydyr, berkidir. Men medeniyet ulgamynyň işgärligi ýurdumyzda medeniyeti we sunaty ösdürmek üçin geljekde hem ahlakly, rahmet hem çekçekdigine ber ananya. Hormatly adamlar, şonuň bilen medeniyet ulgamynyň ýolbaşynyň iş maksadyny geçirip gutarýar. Siziň ähliňizde ber jan taýyny, maşgala wadançylygy hem alyp baran akylly işleriňizden ulusynlyklary arz edýär. Sag bolun. Şuun Balkan welaýatynyň umumy bilim berýän mekdeplerini 1-nji synyp okuwçylaryny häzirki zamana notebooklaryny gowşurmak dabrasy boldy. Täze il bayramçylygynyň öň sirasyny aýazba bilen garpamyň gatnaşmagyna geçilen dawarly şäherň şäherlerini Mehriban arkadamyň adynyň gowşurylan bilimli atly notebook kompýuterler körpe nesiller üçin ajaýyp bayramçylyk sowgadyna urildi. Berkara döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne Mehriban akademiyanyň başçylygyna ýurdumyzda häzirki zamanyň ösen tehnologiýalarynyň we kompýuter tilsimatlarynyň baş çykarýan bilimli ýaşlary nurany ertirlerimiziň eýleri boljak nesilleri kemale getirmek aýratyn döwlet derejesinde ileri tutulýan ugurlaryň biri bolup durýar. Her ýyl umumy bilim berýän mekdepleriň 1-nji synpyny okap başlayan okuwçylaryna hormatly prezidentimiziň sowgady bolan notebook kompýuterleriň dawarly ýagdaýda gowşulmagy bolsa, dünýä nusgalyk buýsançly hakykatdyr. Täze 2021-nji ýylyň öň ýanyna Balkan welaýatynyň ähli şäherler etraplarynaky, owalarynaky orta mekdepleriň ählisine 1-nji synp okuwçylaryna aýazbabydyr garpamyň gatnaşmagyna Mehriban akademiyanyň bayramçylyk sowgady bolan bilimli atly notebook kompýuterler ýokary okunatlyk ýagdaýyna gowşurly. Erteherden badargalap ýokary derejede guramaçylykly geçirilen dawara Balkan welaýatynyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň ählisini gurşap aldy. Garaşsyz baky we tarap Türkmenistan döwletimiziň köp taraply ösüşleriniň takatyna duran hormatly prezidentimiziň hemişe ýygtyşy ýaly bilim täzelenişiň hemde dörüjlügiň çeşmesidir. Hut şonuň üçin hem Gahraman akademimiz şonuň ýaly meýdeme durmuş hakykatlarynyň ugralyp milli bilim ulgamynyň işini kämilleşdirmegi, ony hil wagtda halkara ülüngelerine laýyk getirmegi insanperwer döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryny bir hökmüne kefitledi. Mälim bolşaly hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna berkara döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne bilim ulgamy ösüşleriň täze nusgalyk derejesine çykarly. Hut şu buýsançly pursatlaryň ödem döwlet başlanmadan alym hemem bilim adamzadyň bedegidir. Ähli döwletlerde beýik işler, beýik özgörüşler alymyň we bilimiň güýji bilen amala asyrlýar. Alym dünýäsinde bilim derejeleri ýeten halkymyz hiç bir döwürde de ondan ürüňe bolmandyr.
Biziň esretlik hem de bagtyar durmuşymyzyň gözbaşy, almyň hem bilimin kämilleşmegi bilen aýrylmaz baglanyşly diýip, aýdan sözleriniň edi diýarymyzda bu ýytynşy dowam etýanynyň aýdyn güwätidir. Bilşimiz ýaly ajaýyp zamanamyzda milli bilim ulgamyny ösdürmek hem de kämilleşdirmek babatda eger türlü işler üstünlikli amala asyrlýar. Mehriban akadamyzyň ösüp gelýän ýaş netli berk bedenli, sagdyn, döwrüwa, bilimli, terbiyeli, watany wepaly, dähmeseýär adamlar edip ýetişdirmek babatda öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde bilim işgärleri, tutanyýarlyk hem gojur gaýratly dähmeçekäler. Tutuş ýurdumyzda şol sany Balkan welaýatyna da umumy bilim berýän orta mektepler, multimedia enjamlary we häzirki kompýuterler bilen üpjün edilýär. Munyň özi ösüp gelýän ýaş neslin alim bilim taýdan has kämil adamlar bolup ýetişmeklerine öz täsirini ýetirýär. Balkan welaýatyna täze bilim ojaklarynyň ençemesiniň açylyp ulanmagy bermegi, ozalan bar bolanlarynyň durkunyň bütünlüği dowra barlaşdyrylmagy inni asly däbe urly. Bilim ojaklaryna malumlaryň hem-de terbiýeçileriň iş ufatlaryny okyp başlandyklaryny artdyrmak üçin usul amal maslahatlar hem-de bäseşikler ýygydaly geçirilip durulýar. Ýurdumyzda umumy bilim berýän orta mektepleriň we mektebeçen ýaşly çağalar edaralaryň binalarynyň gurulşygyna aýratyn ünslenmegi, ulus ilimizi şol sany bilim işgärleriniň diýsem buýsanlar. Muňa bolsa soňky ýyllarda ýurdumyzyň şäherdir etraplaryna dünýäniň ösen bilim ulgamynyň iň kämil tehnolog enjamlary bilen öpüşün edilen täze mektepleriň hem-de çağalar baglarynyň ýygydaly gurulýanyň aýdyn misallar. Güneşli diýanymyzyň çäginde täze bilim ojaklarynyň ýokary okunentligi şatlyk şowkuny wetenip geçýän açyş dawaralary, ýatda galjy ajaýyp wakalary görülýär. Her okuw ýylyna birinji synpa gadammasan körpeleri, Mehriban akadamyzyň kompýuter sowgadynyň gowuşulmagy bolsa, inni asly däbe urly. Şäherdir owalaryň binägärlik keşine öz boşly gözlük çaýan, daşda göregi awdanlaşdyrylyp gözül görke getirilen täze bilim ojaklarynyň syn potoglarynyň dünýäniň ösen bilim ulgamynyň kämil enjamlary bolan multimedia tagtarlary bilen üpjün edilmegi, okuwçylara berilýän bilimiň hilini hat çuňlaşdyrmagy, okuw sapaklarynyň çağalaryň hakydatyna uzak wagtlap galmagyny oňyn täsirini ýetirýär. Berqara döwletimizden bagtyarlyk döwri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa, bilimin we dörejilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, ilmi tehniki we täzelikleriň ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilýär. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş netli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esasyna terbiyelemek, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna berqara döwletimizden bagtyarlyk döwrüne amala asyrlayan giň meşgully özgertmeleriň esasy uğurlarynyň biridir. Bu ulgamda özgertmeleriň üstünlikli amala asyrylmagy, okutmagyň öňdäwäji usullaryny giňden ulanmak, ýaşlarda döwrewap hünär enliklerini kemale getirmek, ýokary hünärli işgärleri taýýarlamak bilen berk baglanyş kıllar. Ýaş nesilleri barada döwlet derejesini edilýän alada öz miwesine merýär. Watanymyzda, halkymyzda, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýerelgelerini, milli däb-desturlarymyza wepaly, ruhy bilen bilim almagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwüsli ýaş nesiller kemale gelýär. Soňky ýyllarda iň täze kompýuter tehnologiýalary, multimedia ulgamlary bilen öpjün edilen döwrewap okuw mektepleriniň giň ulgamyny döretmäge aýratyn ähmet berilýär. Döwletimiz ýaş nesliniň döwrewap bilim we terbiýe alyp, ýurdumyzda hem-de halkymyza münasip hyzmat etmek üçin ähli şertler döredýär. Mehriban akadamynyň belleşi ýaly biziň esasy wezipemiz halkymyzyň taryhyny oňat bilýän, ýurdumyzyň häzirki döwürde gazanýan ulus üstünliklerine buýsanýan, garaşsyz hem betarap Türkmenistanyň şan şöhratyny hassa artdyrmaga çalışýan hakyky watançylaryň neslini terbiyelep ýetişdirmekden ibaratdyr. Täze notebook kompýuterlerini ellerine alan mektep okuwçylary Mehriban akadamyda çağa kalpleriniň joşup çykýan alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Şuun Türkmenistanyň Sowda Senat Idarasyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň Türkmeniň döwletlik ýolga saatly kitabynyň fransuz dilinäki neşriniň tanışdyryş dawrasy geçirildi. Tanıştırış dawratyna çykyş edenler hormatly arkadaşymyzyň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi kitabynyň fransuz diline terjime edilen nusgatynyň çykmagynyň Türkmenistan bilen Fransiýanyň arasyna gatnaşyklaryň mundan meýlekde puktalandyrylmagy nukdaý nazaryndan wajyplygyny bellädiler. Şeýle-de çykyş edenler bu işiň baý many mazmuny barada aýdyp, oň taryhy maglumatlary esaslanýanyny, hem türkmen halkynyň düýpli gymmatlyklaryny şöhretlendirýändigini beýan etdi. Türkmenistan bu özgörüşlikleriň mekany bolup, oň iň uly baýlyklarynyň biri bolsa, türkmen halkynyň mehmansewerligi, el açyklygy we dowatlygydyr diýip bellediler. Şeýle-de tanıştyrış dawratyna çykışlarda bu kitabyň özgörüşligini talap, oň ýaş netli watançylyk ruhuny terbiyelemäge ýardam berýändigini, hem türkmen halkynyň ata
babalarının payqasyny şöhlölöndirýändigini beýan edilip, buluň ne fransuz okuyjylar üçin eliterli bolanlygyny bellenildi. Tanıştyrışda baratna oňa gatnaşylar hormatly arkadaşymyza bir agdan ýüllenme kabul etdiler. Şuun meclisin başlygy Merkezi Aziya döwletleriniň ýokary wezipeli zinanlarynyň dialogyny döretmek boýunça ilkinji duşy gatnaşdylar. Duşyk video maslahat görnüşini Birleşik Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Ýewropa we garaşdyr döwletler arkalaşygy döwletler boýunça Sewit idarasy hemde Birleşik Milletler Guramasynyň Merkezi Aziya üçin öňünarjy diplomatiýa boýunça Sewit merkezi tarapyndan rolly. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna ýurdumyzda dinanlyň öz hukuklaryny durmuşa geçirmegi, din hukuklygy üçin etmek boýunça amatly şertler döredilýär. Döwlet siýasatyny dinanlyň işçiligini artdyrmak boýunça netijeli işler ýygydarly alınıp barylýar. Duşun barşyna Türkmenistan döwletimiziň Sewitde we dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy hemde durnukly ötüş maksatlaryny durmuşa geçirmegi, oňun täsir etjek başlangyçlary hem işe gollaýan barada çykyş edildi. Bu abatda Sewitde siýasy durnuklygy saklamak we oňa gollaw bermek, hoşnýetli goňşuçylyk, dostlyk hemde hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösürmek işine Birleşik Milletler Guramasynyň ygtybarly we netijeli hyzmatdaşy bolmak bilen Türkmenistanyň 2018-2020 ýyllar üçin Birleşik Milletler Guramasynyň çağlar gatnaşynyň ýerini ýetirjek geňeşiniň şeýle hem 2018-2020 ýyllar üçin zinanlyň hukuk ýagdaýy barada komissiýanyň agzalygyna saýlanylmagy, Türkmenistanyň gender deňligini üçin etmek boýunça 2021-2025 ýyllar üçin hereketlen milli meýilnamasynyň kabul edilmegi, biziň ýurdumyzda global derejede degişli siýasaty kadrlary işläp düzmäge gatnaşmagy, şunuň bilen birlikde Türkmenistanyň hukuklygy münäkemde jemgyýetiň we döwletiň durmuşyny olara üçin etmäge giň mümkinçiliklerini döredilýän barada çykyş edildi. Birleşik Milletler Guramasynyň Merkezi Aziya üçin öňünarjy diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň we Birleşik Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Ýewropa we garaşdyr döwletleriň arkalaşygynyň döwletleri boýunça wekilhanasynyň başlangyjy esasyna guralan bu maslahat halkara we parlamentary hyzmatdaşlygynyň mundan beýlekde puwtalandyrylmagy üçin ören ähmiýetli boldy. Şeýle hem Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministrligine Ýewropanyň Täzelenşi we Ötüş banky bilen ýolak bilen hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýyny we iler tutulýan orlaryny aralyp maslahatlaşmak üçin Ýewropanyň Täzelenşi we Ötüş bankynyň Türkmenistanyň wekilhanasynyň ýol başçysy bilen iş duşy geçirildi. Duşyga Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýet ministri, ministrligiň degişli müdürlikleriniň wekilleri hemde Türkmenistanyň Halk Bank Paýdarlar Täjirçilik bankynyň ýol başçysy we wekilleri gatnaşdylar. Duşyň dowamyna Türkmenistan bilen Ýewropanyň Täzelenşi we Ötüş bankynyň arasyndaky iki taraplyň hyzmatdaşlygy iş ýeňleşdirmek boýunça pikir alşmalary boldy. Bu abatda bankyň mümkinçilikleri, şertleri hemde qarz bermeň gurallary barada maglumatlar alşyldy. Döwlet başlanymynyň ýurdumynyň owukyjylygyny ösürmek bilen maňa tapşyryklaryny iş ýüzüne berja etmekde Balkan welaýatynyň daýhanlary ihlassyz ähmiýet çekýärler. Şoň netijesinde şuwlar Balkan welaýat owukyjylyk önümçilik birleşiginiň etraplardaky tekniki hyzmat eşkärhanlaryň iş hünärmenleriniň taýlanmaty bilen teknikalary täze ýylyň gowaçy ekiş mövsümine taýýarlamak işleri gyzgalaryň alınıp barylýar. Balkan welaýat owukyjylyk önümçilik birleşiginiň we onuň etraplardaky düzümleriniň awatlaýjylary hormatly prezidentimiň berhara döwletimiň bagtyalyk döwrüne satyn alyp beren kuwwatly traktorlaryny we olaryň degişli ikiji tehnikalaryny geljek ýylyň gowaçy ekişine ykjam taýýarlamaklygy ir gözüňden guramışlykly gerdiler. Hot häzirki pursatda önümçilik birleşiginiň etraplardaky tehnika hyzmat edýän ustahanalarına gowaçy ekişine işlediljek tehnikalary dolu gözden geçirip taýýarlyk hatarlaryna çykarmakda alınıp barýan işleriň depgini barha ýokarlanýar. Önümçilik birleşiginiň degişli kärhanalary boýunça ekişe gatnaşjak traktorlary, ekijileri we gaýry injamlary awatlap, bellenlen möhletlerde taýýarlyk hataryny çykarmak awatlaýjylaryň baş maksatlary bolup durýar. Birleşigiň etraplardaky kärhanalaryna bu möhüm işde zerur boljak ätiýaçlyk şaýlarynyň öz wagtyna jemlenip goýulmagy, iş öňürjiligini ýokarlandyrmaklygy oňun täsirini ýetirýär. Tehnikalar taýýarlamak işiniň häzirki ýoly goýulşygy Balkany bagdaýhanlaryň geljek ýylda gowaçy kişinin öz wagtyna geçirip, paýtanyň bul hasyny ýygnajak tıklaryna şaýatlyk edýär.
Hormatly prezidentimiz geçirýän ministrler kabinetiniň mejlislerine hemde günü aragatnaşyk arkaly video şekilli iş maslahatlaryna, bereketli hasylyň binýaty tutulýan mögsümliň owa goşuluk işleriniň ähletiniň ýokarkyly we öz watyna geçirilmeginiň zerurdygyny aýtmak bilen, olaň alma taýdan esaslandyrylan agratsynik şäherlere dolu laýyk gelmegini öpüşün etmek barada degişli tawşyryklar berýär. Döwlet başçylygymyň bu talaplaryny iş ýüzüne berja etmekde Balkan vilayatynyň hem bagadaýhanlary ihlasly zähmet çekerler. Balkan vilayat owa goşuluk öňümçilik birleşiginiň etiraplardaky çeýniki hyzmat ediş karhanalarynyň işgärleri owa goşuluk ulgamyny amala asyrýan äger türlü işler üçin Mehriman akademiyada alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly anlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 23-nji dekabrda saat 20-den 24-nji dekabrda saat 20-nji boljak habarda Türkmenistanyň Hawa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup afkim gargatşykly ýağış ýagar. Demiradyk güni ordan 7 sekund 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeýle maýl. Gündüzine 5-10 gradus. Generik taraplaryna bolsa 0-dan 5 gradus şeýle maýl bolar. Ahal vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup afkim ýağış ýagar. Ömürli bolmagy mümkin. Demiradyk gümaterden 7 sekund 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şeýle maýl. Gündüzine 4-9 gradus maýl bolar. Mar vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup günorta gümaterden 7 sekund 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 1 gradus sowukdan 4 gradus şeýle maýl. Gündüzine bolsa 8-13 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup Demiradyk güni ordan 7 sekund 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 2 gradus sowukdan 3 gradus şeýle maýl. Gündüzine bolsa 4-9 gradus. Günorta taraplaryna 14 gradus şeýle maýl bolar. Daşowur vilayatyny ütkep durýan bulut hawa bolup azkim gargatşykly ýağış ýagar. Demiradyk güni ordan 7 sekund 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 4-9 gradus sowuk. Gündüzine bolsa 2 gradus sowukdan 3 gradus şeýle maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep durýan bulut hawa bolup azkim ýağış ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demiradyk gümaterden 7 sekund 8-11 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gijesine 0-dan 2 gradus şeýle maýl. Gündüzine bolsa 5-7 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabranyň 24-nä magnet hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda saklanybyny araşdyrýar. Ýedi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tolan bölejikleriniň möçüriniň hadydan 9 götürüp artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şertagaş basyny howanyň derejesini üýtgeýän nazar alyp, basyla göre geyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bu düzgünleri berja etseňiz, ýylyň istenik basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretdiňe, ählet üçin özüne bolsa halkyň bähbedi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun dileşler.